Meňiz näme? Güler güller solaram. Ekenlerde. Eken bolsa oraram. Dünýe diýilen bola gelýär. Bolaram. Ansaplýynyň, agrarlynyň aňyna. Parksyz bakmaz ödüsünden gülene. Erk bermese eliň barmaz körege. Ah kyn ýeri yara düşdi ýürege. Saramada gan saklanmaz daňyna. Görmedige üýtge usalar barlylyk. Öýü gurar bir-birege baglylyk. Degişlimi bahillara batlylyk. Dursa ýaşy her kadatlar çakynna. Şu ille ulallyň, şu ille önüp. Gitjek ýeriň ýokdur watandan dönüp. Sine üçin bir alman ber bölüp. Nefsewri durup bilmez hakynna. Allah ulen altyn gapa girmersiň. Görgüsün görseňe mundan iýermersiň. Gydygyna geçýänini bilmersiň. Höwes bardyr ýazlarynda, ýaňynda. Alada gaplasyn, bekarlyk gelmän. Sak duran sineler durar egilmän. Allah'dan dilerim, ecrini vermän, bimar wagtym uklap galsam daňynda. Dünýe sana berilim aýtşenden, bagsyzlyk gowmudyr gidenden. Yüz gözüňe görüp görmek gelenden, dolsaň gow ýar ýüreginiň ýakynda. Gürlesem, dinlesem açyplar seri. Şükürüm var. Görülmesin beteri. Ýagşy dadalary, öwliýalary birin ýartlap ýatsaň sagyn.